herekedimiziň maksady şu Türkmenistanda Saparmyrat Nyýazow döwründen gelýän diktator režimini alyp barýan jenaýatlary bilen saklamak we şo ýerdäki halklara deňim demokratiýa getirmek, türkmen halkynda däl diňe bir, şo Türkmenistanda ýaşaýan ähli halklara demokratiýa getirmek we Türkmenistanyň bundan beýläk ýaşaýşyny uly derejä götermek. Bu herekediň zerurlygy öňki liderimiz Abdy Kulyýewiň aradan çykyp, şonuň alyp barýan syýasatynyň ýerine ýetmedigi we onuň öňünde goýan maksadynyň türkmen halkyny azat etmek üçin ýerine ýetirilmedigi şu zatlardan şu biziň şu günki herekedimiz zerur, dowam etdirmek gerek. Biziň herekedimiziň tapawutlanýan tarapy beýleki daşary ýurtdaky türkmen oppozisiýalary bilen deňeşdireňde bu bir Bir adamyň goýan ýoly, Abdy Kulyýewiň. Biz şony dowam edýäs. Biz özbaşdak tapawutlanjak bolup partiýa döredemzok. Biz Abdy agaň goýan ýoluny dowam etmekçi, şoň goýan hal türkmen halky üçin, türkmen halkynyň azatlygy üçin, şol Türkmenistandaky bolup geçýän Jenaýatlar bar, şol häkimiýetleň edýän jenaýatlylyklary, günäsiz adamlary basmak, adamlaryň öýlerini ýykmak, adamlaryň elinden emläklerini almak we adamlaryň her ýagdaýda, her pudakda mesele çözjek bolanda para tölemeli bolýar. Hiç adam arkaýyn ýaşap bilenok.